Resulullah jan aýdypdyr, kyýamat gününe tamam alamlar turandan soňra Allah Taala hökm etjek, jähennemi getiriň diýip. Adamlar oklamadan çürim däl, ýöne fakat getirmeden çürim. Şonda jähennemiň 70 müň mahary bar, farsça mahar diýýär, türkmen burnuk diýýär, nogta diýýär, o tana düýäň boýnuna daňylýandyr. Jähennem çekmeden çürim, jähennemiň 70 müň däne nogtasy bar. Resulullah janyň aýdan sözi. Şony baryp görüp gaýdan adam. Jähennemiň 70 müň nogtasy bar. Her nogtadan-da 70 müň perişde çekip, süýräp, süýräp, süýräp jähenneme getirjekler diýipdir. O hem jähennem gelende, Zeferet zefreten, fela ýebka melekun mukarrab, we la nebiýun mursel illa jese ala rukbeteýh, wel kullu ýekul, ýa Rabbi nefsi, ýa Rabbi nefsi. O hem jähenneme getirenlerinde jähennem bir ses etjek, şonda hatda tamam pygambarlara wahyý getiren Jibril perişde çöke düşüp ýykylyp, Hudaýa meni sakla azapdan diýip aýtjak. Jibril perişde tamam pygambarlara wahyý getiren, hatda Ibrahim Halilullah Hudaýa men seň dostuňdym dämi diýjek. Yzy Hatda Isa ibn Merýem ýekul, La es'eluhu el-ýewm Merýem elleti weledetni. Hatda Isa pygamber ki atasyz Merýemden dünýä geldi, Hudaýa senden meni dogran enem Merýemi dilämak özümi dileýän diýip aýtjak. Eý dostlar! Hatda Isa pygamber Ruhullah, Hudaýa senden Merýemi dilämak özümi dileýän diýjek. Men Ruhullah dälmi diýip aýtjak. Nädür oham bu tada günäleň içinde oturyp, men kyýamatda beýtjek şeýtjek bu zatlary ýalandan oýun edip öz aralarymyzda aýtdy. Hany Resulullah janyň aýdan sözi. Birje biziň pygambarymyz Rahmeten lil alemin Hudaýa meň ummatym diýip seždä ýykyljak. Başga hemme kişi öz gaýgysy özi. Fakat Resulullah jan Sallallahu aleýhi we sellem Hudaýa ummatym diýip ýykyljak. اللهم صل وسلم على.